Salam dostlar. Salam. Merjen, sen meni görýäňmi? Wi, hawa. Aýny. Inni göremok, garaňky. Ýakaýda. Diýmek garaňky bolsa kimdem görüp bilemzok. Eýsem nädip görjek? Ýerde aşary çykanda nädip görýäň? O ýerde näme çyra barmy? Daşar ýagty ahyry. Daş töweremi ýagtyrdyp duran uly çyra bardygyny bilýärmidiň? O nähil çyra? Asmannaky günne. He. Şo bolmasa bar ýer garaňky bolardy. Dogurdanam. O bar ýeri ýylatýaram. Onsoň. Gelin ogsa ikimiz gün hakdaky şekilli görünüşe tomoş edeli. Soň gün has ýakyndan tanarys. Gowdugyny bolýa. Dostlar, sizem biz bilen bilelikde tomoş ediň. Asmanın şöhle saçıp, yalt eder bar yeri. Hemmelen gönün açıp, bolar durmuşun diri. Gün bu dünyanın nuri, gün bilen dünyam duri. Asmanın şöhle saçıp, yalt eder bar yeri. Hemmelen gönün açıp, bolar durmuşun diri. Gün bu dünyanın nuri, gün bilen bardat koy. Men vuruluk hanylı, men bolsam bolur günni. Yssyýaty güç paýlayan şonu unutmaň her gyz. Wadarot bar geli bar, mensiz bolur dünýeda. Merkuriy, Venera, ýeşar Mars, Saturn, Jupiter, Uran, Neptun, Pluton, perbaz eder daşymda. Men bolmasam elimde, üşerdiňiz sowukda. Asmanın şöhle saçıp, yalt eder bar yeri. Hemmelen gönün açıp, bolar durmuşun diri. Gün bu dünyanın nuri, gün bilen bardat koy. Men bolmasam elimde, üşerdiňiz sowukda. Garaňky bolup bar yer, ay ýatyrdy gobokda. Men bolmasam elimde, ýagmazy gar ýagyşam. Gelmezdi tomus güýdüm, gelmezdi ýadam goşam. Men bolmasam megerde, bolmazy fotosintez. Ösümlükler megerde, solup galardy mensiz. Asmanın şöhle saçıp, yalt eder bar yeri. Hemmelen gönün açıp, bolar durmuşun diri. Gün bu dünyanın nuri, gün bilen bardat koy. Gördüňmi? Gün durmuşymyz üçin ören möhüm eken gerek. Hawa, dürli ösümlikler, canly jandarlar, adamlar. Hemmesi üçin günüň dowup ýaşmagy ören zerur. Onu öğrenmek için şekilli görünüşe tomoş etsek näder? Elbette. Gelin göreliň. Gün doğdu. Yağdı düştü. Gün bu dünyanın nuri. Bolaryň ählesem dogry. Biziň bu dünýädäki ýaşaýşymyz güne bagly. Gün ýaşaýşyň gözbaşy hökmünde tanalýar. We biziň üçin ören möhüm ýagtylyk, ýyllyk we energiýa çeşmesi bolup durýar. Aslynda gün bize en ýakyn ýyldızdyr. Gün ören uly. Nä derejede ulur etýäňiz? Ol biziň planetamyzdan 327 000 etse uly. Ýagny içine 327 000 sany ýer şary sygýar. Gün şol bir wagtyň özünde gaty gyzgyn, ortaça 5000 santigrat derejede. Şol sebäpden onuň ýyllygy 150 million kilometr ýoly geçip biziň planetamyza çendi gelip ýetýär. Gaty uly aralyk gerek? Elbetde uly. Ýöne onuň ýyllygy we ýagtylygy bary ýogy 8 minutda bize gelip ýetýär. Eger biziň planetamyz sähel güne ýakyn bolsa, gyzgynlykdan ýaňa ýaşap bolmazdy. Hawa. Eger sähel daş bolan bolsady, onda da gaty sowuk bolardy.
Diýmek biziň ýaşaýjymyz üçin, ösümlikler üçin, adamlar üçin gün iň amatly ýerde ýerleşýändir. Günüň ýagtylygy ýer şaryna nädip düşýär? Azajyk ýakyn bolsa, çydar ýaly bolmazdy. Ona öwrenelimi? Bolýa? Yer ýüzündäki ähli canly jandarlar ýagtylyg we ýyllygy günden alýandyň sebäpli biziň bar ýaşaýşymyz oňa bagly diýsegen bolýar. Pasyrlaryň, günnüýdiň we giýjäniň çalşmagy, sowuk we ýyly klimatlar bolaryň barsy güne bagly. Gelin oýlanaly. Günnüýd we giýje näme diýmek? Günnüýd günüň dogup batýan aralarına wagta diýilýär. Giýje bolsa onuň tersine günüň watyp dogýan aralarına wagta diýilýär. Günüň asmana galyş we asmanyň iç şekli yer şarynyň günüň daşyndan aýlanmagy we yer şarynyň öz okunyň çägine aýlanmagy bilen baglaşyklydyr. Yer şary pyrlanýandygy sebäpli onuň bir ýarşy tarapy güne seredýär. Güne seredýän tarapynda günnüz, beýleki tarapynda bolsa giýje bolýar. Pasyrlaryň çalşmagy hem yer şarynyň güne göre ýerleşişine bagly. Yer şarynyň gowy ýagty düşýän we günüň ýyladýan ýerlerinde tomuz, günüň yer şaryna az düşýän ýerinde bolsa gyş bolýar. Yer şarynda günüň gowy düşmeýän we ýylatmaýan iki sany ýeri bar. Olar demirgalyk we günorta iklimlardyr. Olar hemişe buz bilen örtülen. Ol ýerde az sanda haýwanlar we ösümlikler ýaşaýarlar. Şol bir wagtda yer şarynyň ortasyndan geçýän ekwatorda hemişe tomuz bolýar. Yer şarynyň bu bölegi gün tarapyndan gowy ýyladylýar. Ýylyň dürli wagtlary diňe ýagşyň ýagýan mukdary we şemalyň öwsme güýji bilen tapawutlandyrylýar. Biziň ulanýan kalendarymyz hem güne baglydyr. Yer şarynyň günüň daşyndan bir gerek aýlanmagyna biz bir ýyl diýäris. Biziň gündelik durmuşymyz we bayramçylyklar yer şarynyňky ähli ýaşaýyş günni wagtlandyrylýan owadan ýyllada bagly. Merjen, planetalar hakda bilýänmi? Ay ýok. Näme olar? Togolok. Top ýalymy? Hawa diýseňem boljak. Günüň daşyndan aýlanýarlar. Iň gowsy has ýakyndan tanamak üçin şekiller görnüşini tamaşa edeliň. Meniň adym Merkuridir, gün bilen goňşy bolýan. Meniň adym Merkuridir, gün bilen goňşy bolýan. Ysydyryn hemme bilen şonada aňşy berýän. Ysydyryn hemme bilen şonada aňşy berýän. Meniň adym Veneradyr, bulutlarym barine. Meniň adym Veneradyr, bulutlarym barine. Ters diýmeseňiz men diýen yer şaryna. Ters diýmeseňiz men diýen yer şaryna. Maňa yer şar diýenler. Dağ derelirken minne, Maňa yer şar diýenler. dağ derelirken minne. Canly canlarlaryň bary otyr minne kerenne. Canly canlarlaryň bary otyr minne kerenne. Marsiýeler maňa bolsa gyzyl meniň renkimem. Marsiýeler maňa bolsa gyzyl meniň renkimem. Sowukdur içim daşym hem aýlanýan tersine. Sowukdur içim daşym hem aýlanýan tersine. Jupiterdir meniň adym, planetalaryň ägirdi. Jupiterdir meniň adym, planetalaryň ägirdi. Ýagyşly men, şemally men, çaltaýlanýan teginmen. Ýagyşly men, şemally men, çaltaýlanýan teginmen. Meniň adym
adım Saturn'dur, halka vardır taşımda. Mening adım Saturn'dur, halka vardır taşımda. Dong var hemim tüvöleli, akarlar var başımda. Dong var hemim tüvöleli, akarlar var başımda. Uran diyerler maňa topyaly togolok men. Uran diyerler maňa topyaly togolok men. Kese duran planeta hem dongdur töwereklem. Kese duran planeta hem dongdur töwereklem. Neptunur mening adım, günnün has uzakda men. Neptunur mening adım, günnün has uzakda men. Hediledip aylanşıma halyalar hemmelergen. Hediledip aylanşıma halyalar hemmelergen. Plutonur mening adım, küçücük hem soğucak men. Plutonur mening adım, küçücük hem soğucak men. Hiç yatmaya mening badım, diselerim onacak. Hiç yatmaya mening badım, diselerim onacak. Planetalar diyeler hemmen göğün hoş edip. Bilhir neçe aylansagam aylanmaya başymaz. Planetalar diyeler hemmen göğün hoş edip. Bilhir neçe aylansagam aylanmaya başymaz. Görýäňizmi? Planetalar şol uçuşup aýlanyp ýörler. Hidilligini käşke bidem şeýdip uçup ýörsedik. Uy, bizem uçýasa, O nähili? biziň uçarymyza yer şary diýilýär. Mine durunduran yerimde. Uçup ýöreniňden habaryňam ýokmy? Geliň onda yer şary bilen tanyşyp olalyň. Men yer şar, men planeta, canlılar yaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine. Men gerektirin her kime. Men yer şar, men planeta, canlılar yaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine. Men gerektirin her kime. 4,5 milyar yaşadım, değil derya dağlarım var. 7,5 milyar adam, keng sayeli bağlarım var. Men mutam günün dışına, aylanýaryn arman ýermem. Kislorod, azot hem geli, vodorod öňürýän durman. Men yer şar, men planeta, canlılar yaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine. Men gerektirin her kime. Men yer şar, men planeta, canlılar yaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine. Men gerektirin her kime. Mevsimlerim bardır mening, ıssyp ayıl salkyn soğuk. Aylanýan 24 sagat, şoň üçin men canım sagat. 23 gradus men derejem, Mars men goňşym ay men hemram. Maňa şöhle saçan gün var, hersi öz işine gümra. Men yer şar, men planeta, canlılar yaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine. Men gerektirin her kime. Men yer şar, men planeta, canlılar yaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine. Men gerektirin her kime. Mergen, yer ýüzünde her hil hawa bolup durýar gerek. Hawa, ıssy, soğuk, mayıl. Olara pasyllar diýilýär dämi? Hawa, Olaram dostlarymyz bilen tanış etsek nähili bolar? ajap bolar. Kışta yağarak sakar, deniz alır mele toprak.
Galınca giyinmeli Limon yemeli köprek Gül açıp gelir bahar Yaynar kuş kevelekler Elem oşur görünür Kim çıkar kömelekler Tanalin fasılları Bir yılla 4 fasıl var Asılmayı kim soğuk Hersinin öz ornu var Tanalin fasılları Bir yılla 4 fasıl var Asılmayı kim soğuk Hersinin öz ornu var Tomuz gelse ısı var Gel olur göğünümler Yüzersin hem oynarsın Kevilidir göğünümler Yaprak kaçır güz gelir Yığınalar son hasırlar Şidip yerli yerine Aylanıp dur pasırlar Tanalin pasırları Bir yılla 4 pasıl var Asılmayır kim soğuk Hersinin öz ornu var Tanalin pasılları Bir yılla 4 pasıl var Asılmayır kim soğuk Hersinin öz ornu var Pasıllar ösümlük bilen yağışkar bilen has owadan gerek. Howa, Ösümlükler hakda, olan guruluş hakda öğrenmegem ören gyzykly. onu öwreneli. Bolýa. Anha, bugün yeni de täze gün oldy. Daş töwerekdäki ösümliklerem al ýaşyl öwsüp, hayran galypdyr. Her ösümlik yerli yerine öz wezipesini bir kemsel berçay edýär. Anha da malin ösümligi. Onu has ýakyndan syynanyňda bolsa, uzun ballakly, ýaşyl ýaprakly, onu gorap duran dikenler görüp eýilýär. Bu ağacın ýaşamak üçin ağacın her bir bölügi özüne degişli wezipeler berçay edýär. Ağacın kökü toprağa berip ornaşýar. Kökün berip ornaşmagy ösümligiň dik durmagyna ýardam berýär. Şeýle de kök özüne gelýän suwy kadal ýagdaýda kabul edýär. Kökden ösümligiň ähli ýerine sazlaşykly ýagdaýda gerekli maddalar paýlap almak bolsa, ýeňil ýelpay iş däl. Bu ağacın dikenler hem var. Dikenler bağın meyvelerini mörmöjeklerden ve hayvanlardan gorýar. Ösümlikler olar öwrendiň saýy hassa hayran galýar. Yapraklar bolsa günüň ýeti şöklesini özüne siňdirýär we ösümligiň zeper ýetmeginiň öňüne alýar. Ösümlik gün şöklesini kabul edýär we fotosintez hadisasy amalaşýar. Iň täsirli bolsa ösümlikler özüne gerekli iýmitleri özleri öndürýär. Anha, bular bolsa ösümligiň gülleri. Arlar, kebelekler ýaly janly janlarlar mydama gülleriň daşynda perwaz edýär. Güller wagtyň geçmegi bilen öz gezegini owadan we süýji meýwelere berýär. Malinalaryň kiçijek däneleri bolsa, ýere gatýar we gaýtadan täze malina agacı bolmak üçin pyntyk ýaryp başlaýar. Görşümüz ýaly her ösümligiň göwe ösüp, hasyl bermek üçin her bölejiginiň hem öz ýerine ýetirmeli wezipesi bar. Ine görýäňizmi? Biziň daş töweregimiz täsinliklerden doly. Olary öwrenmek üçin näme etmeli? Ine şu şekilli görnüşe tamaşa edeliň.
Yaşayar hayvanlar nedip fırır akyar nedip çaflı Yağışkarın yağışın filan öğreneriz eklip aslı Öğreniyet dağıydı ovadan asman yedi Ücükler malet bulur hayran kalır yardı Ölüm bilim öğreniyet şeydip barha özgür yer Şeydip öktü bol camıda size söz verilyer Ine şeýlelik bilen bu gezek kısanymyzy geçirip gutarýas. Biziň multfilmlerimizi turkmençebi.go.tm saytyndan we belet video körpeler kanalyna görüp bilersiňiz. Ýene-de görüşýänçe sag bolun. Öğrenyes ay yıldızı, öğrenyes gece gündüzü Üzümlükleri öğrenyes şeydip barha özgür yer Yaşayar hayvanlar nedip fırır akyar nedip